ortoped paytahtımızın Gödel Kunjoklarına yerleşen Aşgabat Suda Dinçaliş Merkezinde Coco Chicken by M1 restoranı mehmançılıkta. Siz bilýäňiz bu yer hemişe köp adamly. Sebäbi bu yerniň tagamlary şeýle, süýji, datly. Bu tagamyň taýýarlanşy tide gyzykly bolsa, mehrimanlar, biziň gepleşigimizden daşlaşma. Salamat Watan TV websaytymyzyň hormatly tamaşaçylary. Siz bilýäňiz, biziň media topormaz hemişe täzeliklerini gödeginde. Bugün ortoped paytahtymyzyň Gödel Kunjoklarına yerleşen Aşgabat Suda Dinçaliş Merkezinde Coco Chicken by M1 restoranı mehmançylykda. Bu yer hemişe köp adamly. Sebäbi bu yerniň tagamlary şeýle, süýji, datly. Bu tagamlaryň sir nädeka? Siz bilýäňizmi? Bu soragyň jogaby ata watan lezzetlerine. Mehriban tamaşaçylarymyz, Türkmen halky toy bayrama baý. Şeýle-de mehmansoýar halklaryň biri hasaplanýar. Megerem gelin gaýlarymyz toýdur bayramlarda ýa-da gelýän mehmana haýsy lezzeti, haýsy tagam taýýarlasam kan dip alada galýan bolsaňyz, bu soragyň jogaby M1 restorany. Bu yerniň baş aşçysy bilen bilelikde türk milli tagamynyň taýýarlanşyny size ýetirmekçi. Bu tagamyň taýýarlanşy size gyzykly bolsa, mehrimanlar, biziň gepleşigimizden daşlaşma. Mehriban tamaşaçylar, biz şu wagt Coco Chicken by M1 restoranynyň aşganatyna, ýagny baş aşçy Wepanyň ýanyndan. Wepa, bugün biz tamaşaçylarymyza haýsy tagam taýýarlap görkezmekçi? Künefäniň taýýarlanşyny görkezmekçi. Onda Wepa başlalymy? Başlaly. Ilki bilen künefäniň taýýarlanşyna nämeden başlamaly? Ilki bilen hamýarlar masaya. Wepa, ýani aşynyň taýýarlanşyny, ýani künefäniň aşynyň taýýarlanşyna görkezdiň. Inni künefäniň ýydynaky işleri, ýydynaky taýýarlanşy dogrusyny ýyleşlerimizde görkezdiň. Okban. Tamaşaçylar, ene biz şu wagt künefäň taýýarlanşyny size ýetirdik. Häzir biz taýýar bolan künefelerimiz peşde 15 minütň dowamyna goýýar, hemde taýýar bolýar. Soňra künefäň tagamyny size hökman ýetirer. Künefämiz taýýar bolýança, onuň şerbetiniň taýýarlanşyny size ýetirelik.
Mehriban tomoşaçylarymyz, ine künefelerimiz da taýýar boldy. Bu tagamyň lezzetini häzir dadyp görelim we size ýetirelim. Bu tagam men şu an ilkinci gedek dadyp görýän. Wepa şeýle bir süýjü, lezzetli tagamlaryň biri eken. Ýöne bu tagamyň syry diňe bir restorana gelip gabygyny bilen iýmekde. Mehriban tomoşaçylarymyz, bu tagamy hökman dadyp görmegi siziň ähliňize maslahat berýär. Ýagny bir restorany diňe bir bu ýerde bu lezzeti dadypmak bilen çäklenmen, size eltip bermek hyzmaty hem hyzmat etýär. Gelin bu ýere gelen müşterilerimizin künefe barada pikirlerini siz bilen paýlaşalım. Nasıl? Salam işleriniz açık olsun. Sağ olun. Siz şu wagt bir restoranyň iň tagamly lezzetlerinden biri bolan künefeni dadyp oturýarsyňyz. Iýleşlerimizde bu künefeniň tagamy, lezzeti barada aýdyp berýärsiňiz. Bu lezzet ören tagamly eken, süýji eken. Hem ähli ildeşlerimize şu ýere gelip şu tagamdan, süýjiden dadyp görmeýän maslahat berýäs. Bu tagam çaýyň ýanynda has süýji, tagamly. Men haladım. Ören süýji eken. Bäre gelip size dadyp görmeňizi maslahat berýärin. Ýene gelip iýjekmi bu tagamdan? Owa, hawa. Hukman gelip iýjek. İşleriniz açyk bolsun. Mehriban tomoşaçylarymyz, künefe lezzetini diňe Coco Chicken by bir restorandan tap bilersiňiz. Bu yer paýtagtymyzyň iň bir gözel künjeklerini Aşgabat Medeni Sewda Deňjalş merkeziniň 3-nji gatynda ýerleşýär. Bu lezzeti dadyp görmegi unutmaň. Mehriban tomoşaçylarymyz, ine künefeniň taýýarlanyşyny size ýetirdik. Bu lezzeti bize taýýarlap beren Wepa hemde şeker size köp sag bolsun aýtýar. Çekýän bu zähmetiňizde size hemişe üstünlikliň ýar bolmagyny arzu etýär. Mehriban tomoşaçylarymyz, ata-watan lezzetlerinden daşlaşmaň. Çünki bu gepleşikde biz size bir restoranyň iň tagamly lezzetleriniň taýýarlanyşyny size ýetirerik. Gepleşiklerimizden innik sanlaryna duşýançak, hoş sag bolun.